Dostsan alat etmeden öylesene. Gülýarsym kolar ber şundan sowgat. Yo, dogry kuwat. Ol sunkoda go pikir ýöne. Gaýnatam gitýän ýeri ýok, şu bir aýak ýoly gidip gelýärmese. Ne elisen kan? Üýt köşüp bir ýadyndan çykmajak sowgat edesim gelýärdi. Mene ara dogry maýsam gaýnatam dogry günde näme bermejip kelýär aratmadym. Se pullu da öl, baý bolan soň dost hemme zady bar. Idil gaýnatam da ýok zat men sowgat edeýinisem olam bazarda ýok. Näme zada ýol olar ýaly? Agray namus, adamçylyk. Ay tap, ýa-da kuwatsan senem. Ine de gaýnanem zaň etýärdi. Ho daýda. Hawa barýan. Ha? Ey, men olar ýazatdyry düşünýärmi? Men özüm düşünürsen barada diýe. Alo. Hol genje, daýda. Gazyň ýysy wa? Öýüm gaz tutdumy? Ha, ýysy näde aýyrmaly ha? Neme? Kukurt barmy kukurt? Çıl daýda, çıl. Yo, şonçasdan gaýdyp ýysy almaýar. Çıl ha bolýa. Näme üçin betdiň dost? Sen gaýnatama ýatdan çykmajak sowgat gerek diýdin dämi? Hawa? Ana?